Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanyň un paýogyň möçberi azaldyldy. Türkmenistanyň regionlaryny döwleti degişli dukanlarda ýylaty ýeňillikli bahadan satylýan unyň möçberi ýene-de azaldyldy. Azatlyk Radiosunyň ýurt içindäki habarçysy bu maglumat boýunça Lewap, Daşowd we Mary vilayetlerindäki ýagdaýlary anyklady. Onuň 27-nji noýabrda beren maglumatyna görä, mundan ozal döwlet tarapyndan ýylaty satylan un her adam maşyna 4-5 kilogramy deň bolan bolsa, inni şol her adam maşyna däldi, her hojalyk başyna satylyp başlandy. Mysal üçin Gwodag Boldumsad ruhy bilen etraplaryndan maňa aýtmaklaryna görä, owa ýerlerine ýerleşýän azyk harytlary satylýan döwlet dukanlaryna sanawlar inni adam sanyna görä däldi hojalyk başyna düzülýär. Her hojalyk başyna olaryň adam sanyna görä 8-12 kilogram aralygyny ýeňillikli bahadan un satylýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň döwleti degişli dukanlarda satylýan ýerli unyň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan keskitlenen bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Lewaply we marly ýaşaýjylaryň maňa aýtmaklaryna görä olorda da ýagdaý şeýle. Ýöne olorda her maşgala başyna 10 kilogram un berilýär diýip ol sözüne goşdy. Mundan ozal 15-nji noýabrda Azatlyk Radiosunyň Günnäger Türkmenistanyň habarçysy Türkmenawat şäherine döwlet dukanlarynyň un satyn aljak adamlardan öý dolandyryş edarasynyň güwahatyny talap edýänligini habar beripdi. Türkmenistanyň öý dolandyryş edarasynyň berilýän raýatyň ýaşaýan ýeri baradaky güwahatlarda degişli öýde näçe adamyň we kimleriň ýaşaýanlygy görkezilýär. Döwlet dukanynyň öňünde nowata garaşýan her bir adama 4,5 kilogram un satylýar. Dukanlara her gün 50-100 halta aralygyny un getirilýär. Ýöne onuň nowatyna garaşýan adamlaryň sany azyndan 100 adam bolýar. Her dukanyň öňünde ýagdaý şeýle diýip Azatlygyň Türkmenawatlyk habarçysy şonu maglumat beripdi. 19-njy noýabrda Azatlygyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy hem Lewap, Mary we Daşowd vilayetlerinde döwleti degişli azyk dukanlarynyň öňünde döreýän un çörek nowatlaryny tasdiklady. 21-nji noýabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Balkan vilayatynyň Serdar şäheriniň bir ýaşaýjysynyň sözlerine salgylanyp döwlet tarapyndan ýylaty satylýan ýeňillikli unyň mundan beýlek her maşgala başyna 10 kilogram möçberine satylýanlygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlaryndan resmi bahadan un satyn alýan serdarlylardan pasportlaryny we çağalarynyň dogluş hakyna şahadatnamalaryny görkezmek talap edilip başlandy. Azatlyk Radiosunyň Aşgabatly habarçysy 12-nji noýabrda paýtagtda çöregin hususy töwdanyň kotlarynyň bahasynyň 5 esse gymmatlanlygyny habar berdi. Azatlyk Radiosu ýurtda dowam edýän un çörek we beýleki käbir ýymy tönümleriniň regionlardaky gytçylygy barada ýergiderli maglumat berip gelýär. Oktýabryň başyna Azatlyk Radiosuna Daşowddan gelip goşan videoda un satylýan döwlet dukanynyň öňünden owata garaşýan ýüzlerçe adam görkezildi. Ýurt içindäki habarçymyz degişli video boýunça kanun goraýjy edaralardaky önamdar çeşmelerine salgylanyp 19-njy noýabrda ýetiren goşmaçy maglumatyny videonyň Azatlykda çap edilmeginden soň onuň awtoryny anyklamak üçin häkimetleriň 300-den gowrak adamy soraga çekendigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri 18-nji noýabrda çap edilen maglumatyny Daşowd vilayatynyň Görogly etrafynda ýerleşýän bir dukanyň öňünde dören un çörek nowatyny 2000 golaý adamyň ýazylanlygyny habar berdi. Neşriň maglumatlaryna görä häkimetler nowatlaryň suraty düşürilmeginden ýa-da olaryň video ýazga alynmagyndan howatyr edip özleriniň döňük atlandyrýan adamlarynyň uğruna çykýarlar. Döwlet temeldarlary we hökümet resmileri un çöregiň ýurtdaky gytçylygyny tasdiklamaýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlar.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň ýylydyş dehalaryny gyş mewsümine taýýarlamak boýunça mundan bir ay gowrak wagt öňberen tagşyrygyna garamazdan Aşgabatyň köp gatly jaýlarynyň aglawasynda ýylydyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Indi ikipde gowrak wagt bäri paýtagtyň parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçalaryna köp gatly jaýlarda ýylydyş ulgamlary gyzmaýar. Howanyň temperaturasy gijelerine 1-0 gradus çenli ýetýän şu günlerde jaýlaryň içi buz ýaly diýip Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçysy Amanmurat Bugaýew 27-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýaşaýjylar ýylydyş ulgamlarynyň işlemeýändiginden şikayet edip, ýaşaýyş jaý müdirligine ýüzlenende jogapkar resmiler köp gatly jaýyň ýer zeminindäki dukan eýelerini tapaly bökdönçlikleri düzeder diýip jogap berýärler. Ýaşaýyş jaý müdirliginiň işgärleriniň aýtmagyna görä geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň ortalarynda we 90-njy ýyllarynyň başynda gurulan bu jaýlarda ýylydyş ulgamynyň bu aýlanşygy talaba laýyk ýola goýulmandyr. Şol sebäpli bu jaýlardaky ýylydyş ulgamyny ýer zeminlerdäki krantlaryň suwuny açmak arkaly gyzdyryp bolýar. Ýöne bu çäre amala aşyrylanda da jaýlaryň diňe demirazyk bölegi gyzýar, ýagny otoglaryň ählisindäki ýylydyş ulgamy işlemeýär. Ýaşaýjylar şoňa hem razy, ýöne şu hem ýerine ýetirilmeýär diýip habarçy gurrun berdi. Şeýlede habarçy bu ýagdaýa paýtagtyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy, 9-njy, 10-njy we 11-nji mikroraýonlarynda hem duş ýelde bolýandygyny aýtdy. Ol bu ýerdäki ýylydyş ulgamynyň merkezi jaýlarynyň geçen asyryň 60-njy, 70-nji ýyllarynda gurulandygyny we şondan bäri olaryň täzelenmeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. 22-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň häkimine ýylydyş dehalaryny gyş mewsümine taýýarlamak hemde halkara çäreleriň öňsirasynda Aşgabatda arasaçylygy berk gözegçilikde saklamak boýunça taşyryk berdi. Azatlyň habarçysy 1-nji 10-njy noýabr aralygynda paýtagtda geçen agyr atletika boýunça dünýä çempionaty döwründe ýagny howanyň temperaturasy 20-25 gradus maýly bolanda parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçalarynaky köp gatly jaýlaryň ýylydyş ulgamlarynyň kadaly işlendigine, ýöne halkary çäräniň tamamlanmagynyň edil ideýany ýylydyş üçünçliginiň gaýtadan kesilendigini belledi. Türkmenistanda ýaşaýjylardan kommunal hyzmatlar üçin şol sanda ýylydyş ulgamy üçin her aýda 1 metr kvadrat meýdan üçin 10 teňe төлek alınýar. Emma muňa garamazdan häzirki wagt adamlar gaz ýa-da elektrik peçleri ýakyp jaýlary gyzdyrýarlar. Galyberse de ýaşaýjylar 1-nji ýanwardan başlap ýeňillikli hyzmatlaryň ýatyrylmagy bilen özleriniň iki ýagny birinjiden işlemeýän ýylydyş ulgamy üçin döwlete төлek tölemeli, ikinciden öýü gyzdyrmak üçin sarp ediljek elektrik togy ýa-da gaz üçin çykdaja etmeli boljakdyklaryny aýdýarlar. Soňky ýyllarda Türkmen prezidenti Berdimuhammedow ýurduň ýylydyş ulgamynyň üçünçligine birnäçe gedek näýilelik bildirdi we munyň bilen bagly döwlet resmileriniň birnäçesine käýinç yglan etdi. Emma muňa garamazdan energiýa resurslaryna baý Türkmenistanda gyş aýlarynda ýylydyş üçünçliginiň kesilmegi bilen bagly ýagdaý häli şindi ýüze çykýar. Geçen ýylyň dekabr we şu ýylyň ýanwar aýlarynda Aşgabatyň merkezi etraplarynda ýaşaýyş jaýlar uzak wagtlap ýylydyşsyz galypdy. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylyň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapylersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil geçýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimin Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň etraplarynyň birinde birnäçe jaýda birden elektrik togunyň güýjüniň üýtgemeginiň netijesinde ýaşaýjylaryň hojalyk tehnikasy ýandy. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä 24-nji noýabrda akşam Gowdan we etrawynda elektrik üçünçiliginde näçalyk dörep toguň berilmeginden soň ýaşaýjylar öz hojalyk tehnikasynyň zaýalanandygyny bilip galypdyr. Şenbe
gün akşam teknika köpçülükliğin zaýlandy. Televizorlardan, soğuduculardan we halajelniklerden başlap mobil telefonlara çenledi. Bu etrapda yerleşen jaýlaryň biriniň ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň söylerine görä, onuň öz öýünde soğuducu, 2 sany halajelnik, televizor we telefon üçin timler köpdir. Aşgabatyň bu etrapynda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň onlarça yerleşýär. Näzarlygy başdan geçiren jaýlaryň we ziýan çeken hojalyklaryň anyk sanyny anyklap bolmady. Gowdan we etrawyna gözegçilik edýän öý dolandyryş edarasynda 24-nji noýabrda elektrik köpçünçiliginde dören näzarlygyň sebäplerini Azatlyga düşündirip bilmediler. Aşgabatdaky habarçymyzyň söylerine görä şenbe uny howa birden sowapdyr we bir gün ozalky 25 gradusdan 5 gradusa düşüpdir. Şäheriň eteginde garly ýagyş ýagypdyr. Aşgabatyň ýaşaýjylary elektrik togunyň öçürilmegine we togun güýjüniň üýtgäp durmagyna ýygy-ýygydan duçar bolýarlar we netijede ençemi wagtlap şöhleden tomut aýlarynda soğuducudan gyşda ýylylykdan mahrum bolýarlar. Elektrik togunyň güýjüniň üýtgäp durmagy köplenç hojalyk teknikasynyň zaýlanmagyna we ýaşaýjylaryň maddi ýetki çekmegine getirýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we söhbetdeşleriniň söylerine görä, ilata berilýän elektrik togunyň üçinçiligindäki näzarlyklar tomut we gyş aýlarynda has köp ýüze çykýar. Sebäbi bu mewsümlerde elektrik togy has köp harçlanýar. Ilkinji nowatda da jaýlary sowatmak ýa-da ýylatmak üçin elektrik gurallar köp ulanylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň dürli künjeklerinde ilatyň elektrik togunyň ençemi wagtlap kesilmegi bilen bagly kynçylyklary barada ýygyderli habar berip gelýärler. Häkimetler munyň sebäplerini ilata köplenç düşündirmeýärler. Soňky aýlarda Aşgabatyň dürli bölekleriniň ilaty birnäçe günläp susuz, gassız we elektrik energiýasiz galypdy. İýul aýynda Balkanawat şäheriniň ýaşaýjylary birnäçe güniň dowamında elektrik energiýasiz galypdy. Noýabr aýynyň başynda Azatlyk radiosynyň daşawdaky habarçylary kommunal hyzmatlar üçin bergisi bar bolan hojalyklaryň gazdan we tokdan kesilenligini habar berdi. Türkmenistanyň ýylaty ençe ýyl bäri kommunal hyzmatlaryň hiliniň ören pesligi bilen ýüzböz bolýar. Ýurdun habar beriş serişdeleri ýylatyň kynçylyklary barada habar bermekden saklanýar. Häkimetler problemalaryň sebäplerini ýylata düşündirmeýärler. Ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň üçinçiligindäki näzarlyklary infrastrukturanyň könülüşmeginde we kämilsizliginde görýärler. Türkmen ýolbaşçylary problemany agdymýarlar. Emma şu ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň ýolbaşçysy ýurdun ähli elektrik stansiýalarynda barlyk geçirmegi we ähli kemçilikleri düzeltmegi tapşyrypdy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligini halkara temasynyň dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwi. Orsiýet Kara Dengizde Moskowanyň kontrolünäki Krym ýarymadasynyň kenarlaryna Ukrainanyň gämilerini od açyp 20 sany dengizçini ýetir alandan soňra Gulmatar döwletleri Ukrainanyň arkasyny tutdular. Gulmatar liderleri 26 noýabrda Birleşen Milletler Guramasyna we beren beýanatlaryna Orsiýetiň bu hareketini ýalgyryp, Ukrainanyň öz ygtyýarlygyny we halkara deňiz şertnamalaryny gödek bozmak diýip atlandyrdylar. Şeýle hem Moskowany tutsak edilen deňizçileri desine boşatmaga çagyrdylar. 25-nji noýabrda Orsiýetiň 2014-nji ýylda basap alan Krym ýarymadasynyň kenarlaryna Ors serhetçileri Ukrain gämilerine odaşdylar. Ondan soňra hem Orsiýetiň ýörüýte güýçleri Ukrain gämilerini zapt etdiler. Netijede 6 Ukrainaly yaralandy. Ukraina bu hareketleri Orsiýetiň agressiýa hareketi diýip atlandyryp, ýurdun käbir böleklerine harby ýagdaý elan etdi. Moskwa gämilerini öz territoriýal suwlaryna bekanun girendigini aýdýar. Çaknaşyk Ukrain güýçleriniň ýurdun günnäwir regionlaryna Orsiýa tarapdan goldalýan separatistler bilen uruşýan mahallyna bolýar. Bu konfliktde 2014-nji ýyldan bäri 10.300-den agdak adam öldü. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Mike Pompeo bir beýanatda Orsiýetiň bu agressiv hareketini ýalgyryp, Moskowany gämileri we ekipajy gaýtaryp bermäge, Ukrainanyň halkara derejesinde akrar edilen serhetlerini hormatlamaga çagyrdy. Pompeo iki tarapda köşeşip öz üstlerine alan halkara boşnamalaryna we palyk almaly diýip sözüniň üstüne goşdy. Ol şeýle hem Ors prezidenti Vladimir Putin bilen Ukrain prezidenti Petro Poroshenko ýagdaýy çözmek üçin
üçin özara iş alyp barmalydy. Amerikanyň elçisi Nikki Haley Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşiniň duşuşygyny eden çykyşyna hadisany öz ıhtiýar Ukraina territoriýasynyň gödek bozulmagy we Russiýanyň Ukraina bilen bolan konflikti oýlanşyksy yaramazlaşdyrmak diýip artandyrdy. Britaniýanyň BMG'däki elçisi Jonathan Allen hem Russiýa Krymy özüne bekanun birikdirmegini berkitmek we Azov deňdini aneksiýa etmek isleýärdi. Azov deňdine Ukrainanyň bir näçe portu var. Allen halkara arkalaşygy muny kabul edip bilmez. Russiýa territoriýalarda täze hakykaty döretmek bilen taryhy gaýtadan ýazmaga ruhsat berilmeli diýildi. Bu beýanatlar Ukrainanyň parlamenti Poroshenko'nun ýurdun Russiýanyň agressiýasyndan ezir çekmegi mümkin regionlaryna 28-nji noýabrdan başlap 30 günläp harby ýagdaý girizmek baradäki haýyşyny oňlanyndan soňra edildi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli gysga tolkunlarda 6060 kHz ýyglyklarynda we 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda we 25 metrlerde dinleň. Bizi her gün gysga tolkunlarda 6060 kHz ýyglyklarynda we 49 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda we 25 metrlerde dinläp bilerdiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Özbegistanyň käreneçi daýhanlary köpçülikleýin kasam kabul etdirilýär. Özbegistanyň ýurdun daýhanlary geňeşiniň başlangyçlary bilen 16-22-nji noýabrlar aralygyna käreneçi daýhanlary köpçülikleýin kasam içirmek çäreleri geçirilýär. Vilayet bu etrap häkimlikleriniň käbir resmiýleri daýhanlaryň şertnamada görkezlen tawşyryklary üstünlükli berjaý etmäge hemde öndüren önümlerini ýurtda azyk howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen içerki bazarlarda satmagy meýletin kasam içýänliklerini öňe sürdiler. Atlandyrylmalyk şertini Azatlyk Radiosyna maglumat beren Sirderýa, Daşkent, Namangan we Fergana vilayetleriniň käbir käreneçi daýhanlary kasam kabul etmek barada özlerine ýol başçylaryň açaçan haýwat atandygyny gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä kasam kabul etmedik käreneçilere ýerleriniň ellerinden alınjakdygy aýdylypdyr. Käreneçilere kasam içirmek çärelerine gatnaşýan häkimligiň bir resmisi Premier Minister Abdullah Aripov we baş prokuroryň orunmasary geçen hepde geçiren ýygnagyna berilen tapşyrygyň hamana daýhanlary geňeşiniň başlangyçlary bilen amala aşyrýanyny gurrun berdi. Maglumaty metbuaty paş eden resmi özüniň howpsuzlygyny alady bildirip adynyň agdalmalygyny sorady. 16-njy noýabrda Sirderýa vilayatynyň Gülistan şäher häkimliginiň öňünde galladan bol hasyl almagy, ýurdun ötüşine goşant goşmaga kasam içýän adamlar barada habarlar we suratlar yerli metbuatda çap edildi. Sirderýa häkimliginiň resmi neşrine görä kasam içmek çäreleri vilayet häkiminiň prokurorunyň içeri işler ministrliginiň hemde salgyt gullyklarynyň vilayetdäki ýol başçylarynyň hut özleriniň gatnaşmagyna geçirildi. Sirderýa vilayet häkimliginiň Azatlyk bilen habarlaşan resmiýlerinden biri bu çärelerin Özbegistanyň daýhanlary geňeşiniň başlangyçlary bilen geçirilýändigini, kasamyň mazmununy hem hut şolaryň taýýarlanyny gurrun berdi. Kasama gol çeken käreneçi daýhanlaryň biri 19-njy noýabrda Azatlygy onuň nusgasyny ýorlady. Onuň mazmununy görä käreneçiler özlerine bölünip berilen ýerlerden tawşyrygy dolmaga ýa-da ol ýerden 60-70 sentiner hasyl almagy kasam kabul edýär. Azatlyk bilen gurrundaş bolan daýhanlaryň biri özüniň kabul eden kasamyny şertnamada görkezlen jeza razy diýen ýaly äheňde düşünenligini gurrun berdi. Atlandyrylmalyk şertini gurrundaş bolan beýlekber vilayet resmisi kasam kabul etmek boýunça geçirilýän tawşyryklary Premier Ministeriň geçiren ýygnagyndan soň başlandygyny, şol sebäpden tawşyrygyň ýokardan görkezme bilen berilendigini aýdýar. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulum Radi Kabuldan.
Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň Hamyab etrabyna jeňçiler iýeçilik edýär. Etrabyň Dowgala atly ýerinde ýerleşen Awgan güýçler hem ýygyna çekildi. Garkyn etrabynyň hem obalaryna jeňçiler iýeçilik edýär. Şoňa garamazdan Türkmenistan Garkyn we Hamyab etraplarynyň ilatyna elektrik toguny berjekdigini ma'lum edýär. Elektrik geçirjisiniň gurujularyna Taliban hem özleriniň päsgelçilik döretmejekdiklerini wada edipdir. Garkyn we Hamyab etraplarynyň il ýaşullary Kabulda saparda boldy. Awganistanyň suw we elektrik energiýa boýunça minister bilen olar duşuşdy. Hamyab etrabynyň il ýaşullarynyň biri Jumagul Hajinyň aýdyşyça Garkyn we Hamyab etrabynyň halkynyň tezlikde elektrik tog bilen üpjünediljekdigini minister aýdypdyr. Türkmenistan bize elektrik toguny berýär. Şonuň üçin Türkmenistandan biz minnetdar diýip Jumagul Haji aýtdy. Wezifanyna bary barqyn Hamyab Garkyna diýdi. Şol barkyny getirip berendi. Türkmenistan emsaýalardan hem köp goşulmagymyz bar. Faryab welaýatynda jeňçiler elektrik geçirjisine ýetgiderli ziýan ýetirýär. Elektrik geçirjisiniň işgärlerini gynamalara duçar edýär. Şeýle ýagdaýda Hamyab we Garkyn etraplarynda da elektrik geçirjisiniň gurulşygyny amala aşyrmak kyn düşer diýip hawatyrlanma bildirilýär. Haji Jumagulynyň aýtmagyna görä Talibanlar elektrik geçirjisiniň gurulşygyna özleriniň bökdenişlik döretmejekdigine söz beripdir. Biz Talibanlardan garantiýa hatyny aldyk. Şol haty welaýat häkimine de görkezdik. Awganistanyň suw we elektrik energiýa boýunça ministerligine de hatyň bir kopiýasini berdik. Talibanlar il we häwetli gurulşyklara özleriniň ziýan ýetirmejekdiklerini aýdýar. Hatda eger gerek bolsa il we häwetli gurulşyklaryň gurulşykçylarynyň howpsuzlygyny üpjün etmäge de Talibanlar söz berýär diýip Jumagul bildirdi. Hiç kim börden mamanetlik edebilmeýän talypdan ne başgadan Talibanlarym walsaým ýa-da şuň bir hatyny ertdik bizler geplemäli derýaly bagladyň terek gurşaň bar gelsin eger emniýetini sizler alyp berdiýseňiz bolsa bizler emniýetini alyp berjek. Ygtyýar ýetýän ýerlerde Talibanlar elektrik toguň tölegini hem toplap alýar. Awganistanyň 7 welaýatynyň 30 etrafynda sarp edilýän elektrik energiýanyň tölegini jeňçileriň jemlap alýanlygyny Awganistanyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň başlygy Amanullah galyp boýun aldy. Şoňa garamazdan Haji Jumagulynyň aýdyşyna garanda Türkmenistanly resmiýetler hem arada Hamyab etrafynda saparda bolupdyr. Talibanlar olara hiç zat diýmändir. Elektrik toguň tölegini hem Talibanlar almaz. Onuň üçin bizlere puxta wada etdi diýip Haji Jumaguly belledi. Yo inşallah gepläs ýok, puxta wada berdi gatdy. Mana haýsynam Türkmenistanlar geldi, börde oturşyp gitdi, görüşüp gitdi mana. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynda Merkezi Aziýaly jeňçiler hem hereket edýär. Welaýatyň Goştepe we Derdap adly etraplarynda uruşyň komandasynyň Merkezi Aziýaly militanlaryň elindedigi aýdylýar. Emma Hamyab etrapynda diňe yerli Talibanlaryň bardygyny Haji Jumaguly gurrun berdi. Hamyabda Talibanlar bar. Ýok Özbegistandan ýok, başga da ýok, hiç adam ýok, öz Hamyabyň öz adamlary bar. Bir adama berdur diýmeli patberýärdi bizlere. Türkmen kowmlamyzdan gelse de bizler sen nirden geldin, näme iş etýärsiň diýip muňa bizler arary garamaly. Türkmenistanlar geldi de paýany öz mıntykasyna getip tiklik etdi. Häli Awganistan tarabyna häli paýa tiklen ýok. Burçy barklar bu Türkmenistanlar gel kurşajak. Bizler kaçan gelse muntazyr alyndy mana kowmlar bilen alyndy. Bizler bile ýörjegem, bile işinem, bile eden bilen bizler ýanynda boljak. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.